Şan şöhrati dünya dolan Türkmenistan otamynyň baş bayramynyň mukaddis garaşdyrylmanyň 30 ýyllyk toýy münasibetli Ahar vilayatynyň Akbogy ýetramynyň Änew şäherindäki mukaddislik meýdançygynda garaşdyrlyk bagtymyň göz başadyr bilen geçirilen bayramçylyk dawarasy günüň erteginden badal galyp, bagtyar il günümizin kalbyna baky galjak ajaýyp waka boldy. Ahal vilayet häkimleriniň vilayet ýaşlar guramasynyň vilayet kärdeşi aklaşyklarynyň vilayet medeniýet we baş bilim müdürlikleriniň zenanlar guramasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen vilayet derejesindäki bayramçylyk dawarasy ýurdumynyň döwlet senatynyň ýerine ýetirmegi mukaddis ýaşyl tugumynyň alasmana garlyrmagy bilen başlandy. Soňra dawaranyň dowamy bayramçylyk gutlaglary bilen dowam etdi. Welaýatyň şahar künsünden gelen jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň welaýatyň çäginde durly kärde zähmet çekýän öňdewaji işgärleriň hemde il tiýlegli ýaşullaryň kümüş taşly mehrem eneleriň adam hakda alydany ähli zatdan iller tutup, halkymyň çuňur söýgüsine hormat sarapyna münasip bolan döwlet başçylygymyza aýdan alkyş sözlerini goşdy. Atawatamyň oň bitaraplyk derejesine esaslanyp ýer ýüzünde parahatçylygy potolandyrmakda, şeýlede umumy adamlaryň behbidine ýaýwananylan beýik işlerine ýürek alkyşlar beýan edildi. Bayramçylyk dawaratyna welaýatyň ähli şäherler etraplarynyň bilen tanymal aýdym saat we tan soporlarynyň hemde milli sungatymynyň körpe muşdoklarynyň çykyşlaryna giň gerim berli. Olaryň belin teňlerde ýerine ýetiren joşgyny aýdym saatlardyr tanslaryna mukaddis garaşdyrylmaz berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüniň ösüşli menzillerindäki watanymyzyň gazanýan şan şöhrati türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň amala aşyrýan beýik işleri esasyna bagtyar halkymyzyň röwşen geljeginiň nurana ertiýlerine bolan beýik önemi çeper beýana tapyp garaşdyrlyk nagmalary bolup Ojaman köpetdäň belint gerişlerine ýaňtaly. Folklor toparlarynyň çykyşlaryna bolsa türkmen halkynyň garaşsyz erkin döwlet gurmak barada asarlar boýy edip gelen pek arzuwlarynyň usal bolşy çeper keşipleriň üstü bilen diýsen täsirli görkezildi. Bayramçylyk dawarasy münasibetli welaýatyň Akbogy ýetramynyň şäherine ýerleşýän türkmeniň Agoý binasynyň öňünde geçirilen bayramçylyk konserti Trowaşdan şatlyk şowkyna wetsendi. Pekim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylynyň sahabatly güýz pasynyň bu nurany gününe geçirilen konsert ýaşlygyň dörjüligiň hemde sungatyň sağlaşygyny özüne jemläp, oňatmyjlaryň kalbyna ýakynly duýgulara ýordy. Sungoda saatlarynyň belin teňlerde ýerine ýetiren hoş hawaly aýdym saatlaryna we tanslaryna şöhratly watanymyzyň mukaddis garaşdyrlygynyň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň rowaji işleriniň akbaly göterilen mehriban halkymynyň bagtyarlygynyň dost dogrunyň hemde gaýtaranmajak türkmen tebigatynyň gözelliginiň wasfy öz beýany tapdy. Bayramçylyk ruhyna beslenen şowkuny konsert soňra Agoý binasynyň içinde giň sahnasy dowam etdi. Ýokary ugrantlyga beslenen aýdym saatlar we joşgyny tanslar mehriban atawatamyzyň gülläp edişlerini Gahrman Arkadamynyň hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň uluk geljegi nazarlayan beýik işleriniň halkymynyň baky bagtyarlygynyň aýdym beýany bolup, watandaşlarynyň köňüllerine nur çaýdy. Şan garaşdyrylmanyň 33 ýyllyk toýy münasibetli welaýatyň ähli etrapdaky şäherlerine giň gerinde dawaralar ýaýwananyryp, olarda aýdym faal çykyşlara giň orun berli.